Salam hormatly watandaşlar şu gün 2023-nji ýylyň 24 dekabry hepdäniň hem ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň kanallaryna. Şu günki biziň gepleşigimiziň temasy Türkmenistanda täze türkmen pasportynyň bahasy 1500 dollar we Türkmenistandan gelen habarlar. Şu gün meň bilen gepleşikde ine Nurjan apa gatnaşýar. Nurjan apa hoş geldiňiz salowmaleýkim. Salam. Sag boluň biziň bilen gatnaşýanyňyza şul ýaly. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanda pasport biznesi dowam edýär. Ýadyňyzda bolsa pasport biznesi diňe daşary ýurtda, ýaňky daşary işler ministrligi edýän bolsa, indi Türkmenistanda migrasiýa gullugy täze pasport biznesiň görnüşini tapdy. Men size jikme-jik gürrüň bereýin. Ine, häzir türkmen pasportyny, ýagny zagran pasporty aljak bolsaň, sen bazara barmaly, bazarda walýutçikler bar. Walýutçiklere, ýagny hemme dokumentleriňi ýygnap, tölemegi hökümet salgysyny, ýagny hemme dosýeňi, formulýarlary dolduryp, şolara berýäň. Bir ýarym müň dollar şolara berýäň walýutçiklara. Walýutçikler migrasiýa gullugynyň adamlary bilen özleri gatnaşyk gurup, şolar bilen, ýagny şolara dokumentleri geçirýärler. Saňa-da bir gün bellenýär. Ýagny randewu diýilýär-de. Sen barýaň görüşmäne. Şo ýerde eliňe hiç zat alman barýaň, olar aýdýar, ine seň dokumentiň elimizde. Plan wagt 30 günden gel, taýýar bolýar pasportyň. Sen 30 günden gelýäň, pasportyň taýýar alyp gaýdýaň. Ine şu ýaly täze sistema etdiler, men öňem her gezek çykyşymda aýdýan, Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan bir korrupsion bandit topary, Türkmenistany dolandyrýan korrupsion bandit topary men öňem aýdyp gelýän. Egerde kimde kim obada ýaňky kimde kim şäherde, kimde kim etraplarda ýaşaýan bolsa, hökümet bar, döwletimiz bar diýip arkaýyn gezmäň, hiç zadymyz ýok. Şonuň üçin ine serediň, elementarno pasporty aljak bolsaňam täze biznes shema açypdyrlar banditler. Indi banditler täze biznes shema diýýänim bular pul gazanýar. Seniň konstitusiýanyň, seň haklaryň, sen türkmen graždany bolmak üçin, ýagny graždanstwaň bar, ony saňa migrasiýa gullugy berenok, Gurbanguly berenok, ata-babalar berdi ony. Sen awtomatik ýagdaýda pasport diläniňde saňa bermeli şol hökümet. Hökümet wagtlaýynça naýomnikler wagtlaýynça biz şolary ýaňky prezidenti we onuň yzyndaky adamlary wagtlaýynça belledik. Saýlawlarda ol prezidenti belleýär, prezidentem beýlekileri saýlaýar-da bize serwis edýän adamlar indi Türkmenistan hökümedä ýykdylar doly ne-de Ýerine ýetiriji hökümet bar, ne-de kanun çykaryjy hökümet bar, ne-de ýokary sud bar. Hemmesini Gurbanguly Serdar belleýär. Bular ýaňky Türkmenistanda deňagramlykly häkimiýetleri bozup, wertikal häkimiýet gurdular. Daşynda-da hemme şul süpük, özüni oňarynmaýan ministr, witse-premýer bar bolýan bolsa, pul alyp wzýatka getirýän bolsa ýygnadylar. Ine şoň üçin men size diýýän, biz döwletimizi çalyşmaly. Bular bizi katastrofa äkidip otyr. Indi sosial katastrofa boldy. Biziň 45 prosent halkymyz daşyna gitmeli boldy. Häzir Özbegistana gidip ýör. Biziň halkymyz Özbegistanda gulçulyk edýärler. Lebap, Daşoguz welaýaty Özbegistana gidip gulçulyk edýär. Şolar gulçulyk edip pul gazanmasyn diýip granisany ýapýarlar. Biz Özbegistandan baý ýurt. Bizde adam sanymyz az, baýlygymyz olaryňkydan köp, biz olardan gowy ýaşamaly. Olar gelip bizde hyzmat etmeli we pul almaly. Biz şolarda hyzmat edýäs. Ine haçanda ýolbaşçy idiot bolsa, hiç zat bilmese, olam öz ogluny goýsa, öz oglunam kartinka ýaly edip, şol özi döwleti dolandyryp gezse, idiotlygyny etse, ine biz şu güne barýas. Haçanda siz bolnisa baranyňyzda, bir ikilikçi, A harpyna şermende, özüne oňarylmaýan adam size operasiýa etjek bolsa etdireňzok siz. Iň gowuny saýlaýaňyz. Ine şu ýaly biziň ykbalymyz. Näme üçin biz halkyň içinde iň özüni oňaryp bilmeýän bihepbäni öňe goýup, ýagny bandit hökmünde Nyýazow öldürip basyp alyp döwledi, biz şoňa çyzýas. Şol adama basyp alan adama çyzýas. Şuny aýyrmaly. Pikir etmäň özünden aýyrar, Putin aýyrar, ony aýyrar, OBSE aýyrar. Myrat Gurbanow aýyrar, ýene biri aýyrar, Betman geler, ýene biri geler. Hiç kim aýyrmaz. Halk bolup galyp aýyrmasak, hiç zat bolmaz. Biz näme edýäs? Biz size düşündirýäs, biz size ideýa berýäs, biz size kömek edýäs, siz galanyňyzda biz siziň bilen öňe gidýäs. Ine biziň başarjak zadymyz. Şonuň üçin biz size şu zatlary düşündirýäs. Men Nurjan apadan sorajak bolýan. Nurjan apa, ine siz nähili görýäňiz şu zatlara? Türkmenistanda indi immigrasiýa barman, bazara baryp walýutçyklara, ine Lebap, Daşoguz, Marda dany ýok entek, ýöne Lebap bilen Daşoguz şeýle, walýutçyklara dokumendiňi eltip, ýaňky salgyt tölegini töläp, şolara berip, şolara dokument oňadýarlar, migrasiýanyň dokumentlerini. Diýmek, migrasiýa gullugy ýok, prokuratura gullugy ýok. Halk sesini çykaranok. Halky şu derejä-de ýetirdiler. Başga alaç ýok. Halk näme etsin? Dogry. Hormatly watandaşlar, bul diňe bir masgaraçylyk däl. Men indiki masgaraçylyga jogap bere size düşündireýin. Ine, bolmaly zatlar nähili? Men her gezek kritika edýän, ýöne nähili bolmalydygyny aýdamok. Şonuň üçin Serdar bilen Gurbanguly Berdimuhamedowlar nähili işlejegini bilenoklar. Nähili şu zatlary düzetmäni bilenoklar. Ine, men düşündirýän. Serdar Gurbanguly Berdimuhamedowlara düşündirýär. Ine öňki gezek düşündirdik. Ine ýaňky şo buluç oglanyny öldürdiler, dört adamy eýýäm arest etdiler, şo öldüren polisiýany. Eýýäm arest etdiler, eýýäm özgerişikler bar. Ine şular bize seredýärler. Biz şulara erbet zat niýet edemzok. Biz Türkmenistany gowy dolandyrmaly diýip niýet edýäs. Biz Türkmenistanda eger sen wezipäni ogurlap gelenem bolsaň, halkyňa seret diýip aýdýas. Eger-de sen bihepbeçilik edýänem bolsaň, halk seni saýlady, indi saýlady kişi bolýa-da, sen şu döwlediň bir ýolbaşçysy. Sen türkmen! Näme üçin öz halkyňy bular ýaly gynaýaň? Näme üçin şu güne eltdirýäň? Ine men yzyna aýdaýyn Türkmenistandan gelen habarlar. Lebap bilen Daşoguzda ýedi-sekizinji klaslardaky ýaş gyzlar göwreli bolup ýör. Çaga dogrup ýörler. Nirä ministerstwo bilim ministrligi seredýär? Nirä prokuratura seredýär? Baş prokuror nirä seredýär? Hany kontrollar? Hany şo ýerde MHM-şikler bar? Hany şo ýerde ýaňky mekdeplere seredýän Garanowa ýa beýleki guramalar bar? Medeniýet, pardon, bilim ministrliginiň wekilleri bar-a, diňe ministerstwo däl-ä. Nirä olar seredýär? Ol bir sosial tragediýa. Ýedinji, sekizinji klasdaky ýaşaýan, ýaňky ýaşly, ýaş gyzlar, ene-atalary Türkiýede, Amerikada, o ýerde, bu ýerde, şolar ýa bihepbeçilige şulary mejbur edýärler, ýa-da wariant ýok, şular ýaşamaly, sotka almaly, ýaňky telefonyny tölemeli, bir zat edip şu durmuşa düşýärler. Çagalarda günä ýok. Sosial şertler şeýle, başga ýol bolmansoň şoňa gidýärler. Beýleki sosial şertler döretmeli. Mysal üçin, dom kultura, medeniýet öýleri açmaly. Mysal üçin, çagalar bilen işlemeli. Olar eger has pullary ýok bolsa, ene-atalaryna habar tutmaly. Ene-atalarynda pul ýok bolsa, onda mümkin çagalara men bilemok, bir şertler döretmeli, şolar işläp pul gazanar ýaly. Eger 18 ýaşa çenli işle işlemek gadagan bolýan bolsa, onda siz Türkmenistanda adamlaryň işleri iş ýaňky işleri bolmasa, iş hakyny ýaňky posobiýe po bezrabotice bermeli. Şolar maşgalalaryny oňşup ýaşar ýaly, maşgalalaryny dolandyrar ýaly, daşary ýurda gidip işlemez ýaly şertler döremeli, döretmeli. Şol prezidentiň birinjiden birinji şoň ýaňky borjy. Bul idiotda Serdar Berdimuhamedow diýen idiotda ne milli programma bar, meýilnama. Ne milli meýilnamany indi bir ýarym ýyl boldy, atçýot etdi, näme etdi, näme etmedi, nähili işler edip bildi, nähili işleri edip bilmedi, näme sebäpli. Ol kakasynyň öňünde atçýot edýär, gidip ikisi tirýek urýar, şoň bilen tamam. Ine, şonuň üçin bizde döwlet ýok, bizde döwlet ýolbaşçysy ýok, bizde banditler bar. Şu banditler bolunsa, aşakda-da bulaşyk. Ikinji men size habar aýdaýyn, ol-a bir habar. Ýaňky çagalar ýedi-sekizinji ýaşly, pardon, ýedi-sekizinji klasda okaýan ýaş gyzlar göwreli bolup çaga dogurýarlar. Ol çaga dogurdy, oň sebäbini tapmaly, näme boldy, nämäniň esasynda ol birinjiden-ä ýaňky göwreli boldy. Näme üçin mekdepde şu zatlar bolup geçýär ýa-da daşynda, ýagny sosial ýaşaýan ýerlerinde bolýar şu zatlar, sosial problemalar. Ony derňew etmeli. Bizde bir sany adama üç-dört sany ýaňky hukuk goraýan gulluklaryň adamlary bar. Migrasiýa, polis, MHM, bir topary köçede gezip ýör barlap. Elementarny zatlary oňaramzok-a siz. Siz diňe aktiwist gözleýäňiz, siz diňe ýaňky biri bir zat diýse, how, şular ýaly zat bolýar diýip, şony gözleýäňiz-de, ýöne hakykatdan hem özüňiz edýäňiz şo zatlary. Polis bölüminde sifilis iň Türkmenistanda uly ýaňky ýaýran ýerleri. Özüňiz pikir edäýiň. Şol ýaly masgaraçylyk. Bul masgaraçylygyň ýaňky soňy ýok intek, yzam bar. Mysal üçin harby gullugyndaky betbagtçylygy aýdaýyn men size. Ine Daşoguz harby bölümlerinde Lebapda polk diwiziýada, Marynyň nol iki çasynda, Tejendäki tankowy diwiziýada we Bekrewedäki harby bölümlerde soldatlar sowuklapdyrlar, içleri sowuklapdyrlar, griplap gospitalda ýatyrlar. Men ene-atalaryna haýyş edýän. Siz gidip öz çagalaryňyzy halas etmeseňiz goranmak ministrinden tok ýok. Gospitalda derman ýok. Gospitalda ýene sowuklap ýatyrlar. Esasy sebäp bolýan ýerlerinde sowuk aýakgaplary ýuka, joraplary ýuka, odnorazowy joraplar, ýüň jorap geýdirenoklar, eşikleri ýuka, eşik berenoklar, görgüler şol bomžlar ýaly gezip ýörler. Kim näme bir gymyldap bilse bir ýerden tapsa tapýar, beýlekiler bolsa kösenip ýörler. Hemme adam şo ýere çagalaryny berende harby gulluga her kimiň puly ýog-a olar ýaly özi üpjün eder ýaly. Hany Gündogdyýew? Hany harby gulluk? Nirä seredilýär? Näme üçin biziň soldatlarymyz paçkalap gospitalda ýatyr? Eger-de hökümet şolary yzarlamaýan bolsa, onda ene-atalardan haýyş edýän, öz çagalaryňyzy goraň. Keselläp geler, bütin ömrüni kesel bolup durar. Gidip goraň. Baryň harby gulluk ministriň ýanyna, näme üçin çagalarymyz şeýle diýip. Şahsyň ýolbaşçysynyň ýanyna baryň. Derňew ediň, siziň çagaňyz. Men size bir wideo görkezeýin. Ine üns beriň, hormatly watandaşlar. Şuň sesini aýyrdym. Ine şu Aşgabatda birnäçe gün mundan ozal bolan sowuklyk. Serediň, fontanda, ine häzir görkezýän, fontanda suw doňdy. Şol ýaly sowuk. A bularyň bolýan çaslarynda ne otopleniýe işleýär, sowuk düşse, ne bularyň eşikleri ýaňky gowy, ýuka, ne bulary geýdirýärler, ne buly ýuwundyrýarlar, ne buly bulary naharlaýarlar görgüli soldatlary witaminler bolar ýaly. Ölüp gitse-de geň görmeli däl. Ine şol ýaly bizde döwletde harby gullugynda gulluk edende biz dagy Sowet Soýuzynda gulluk edýärdik, begenýärdik. Biz ýaňky gol ýaňky guwanýardyk oňa. Häzir guwanar ýaly aňyrda dursun. Şu Gurbanguly Berdimuhamedowyň guran döwletinde ne sallat, ne ýaňky halk, ne ýaşabilýär, ne geýnibilýär, ne naharlanyp bilýär. Ine şu ýaly sosial krizise bizi eltýär. Näme üçin şu zatlar bolýar? Geliň seredeliň. Ine şu wideo doly seredeliň. Men sesini ýörite aýyrdym. E şu ýerde ýaňky TikTokdan aldym şu wideony. Ine şul sowuk Daşoguzda bolan Ýollar buzly. Ine şu sowukda sallatlar nädýärkä? Üns beriň, şu sowukda sallatlar nähili gününi görýärkä? Bularyň ne obespečeniýasy bar bolsa, naharlary ýerlikli, witaminli bolýan bolmasa, bularyň eşikleri ýaňky ýok bolsa, joraplary bolmasa, köwüşleri bolmasa, ýuka bolsa, bular nähili ýaňky ýaramasyn? Sebäbi gije-gündiz köçede. Ýa biriniň hyzmatynda gulluk edip, ýagny gulçulyk edip ýörler, biriniň öýlerinde ine şu ýaly günlerini görýärler. Harby gulluk ýok. Hudaý saklasyn, Türkmenistana bir howp abanaýmasyn. Ynanyň, Watany gorajak ýok. Watany terk edip otyrlar adamlar. Hatda soldatlaram gorabilmeýär. Soldatlar özi ölmese yrza. Men awtomadyň-a gürrüňini edemok. Pullar nirä gidýär? Näme üçin bize Arkadag şäheri gerek häzir? Näme üçin üç ýarym milliardlap biz Arkadag şäherine pul töleýäs? Kime gerek şu Arkadag şäher? Näme berer bize Arkadag şäher? Abraý berdimi? Bütin dünýäde ine men akylly musurkalar gurýan diýip, ýaňky bütin dünýä görkezip Ginnese ýene girjek bolýar. Bir idiot ýolbaşçy bolsa ine şu ýaly bolýar. Bulam intek doly masgaraçylyk däl. Men häzir Nurjan apa aýdyp geçeýin, onsoň biz diskussiýa gireris. Ine Gurbanguly Berdimuhamedow pul gözleýär häzir. Türkmenistanyň gaznasynda pul ýok. Görersiňiz 2024-de adamlar aýlyk bermäni, bankomata oçutlar ýene başlar. Berdimuhamedow delegasiýa berýär Singapura pul diläp. Olaram aýdýar, öňki berlen 608 million dollary gaýtaryp beriň, onsoň täze kredit liniýa açaly. Ony bereňzok, oň ýaňky prosentlerini prosroçka edip ýörsüňiz. Ondan soň bul ýaňky Dubaýa iberýär, Hytaýa iberýär, bular Türkiýäň Türkiýada bergisi bar, Germaniýa bergisi bar. Hemme ýerden pul soraýar. Hytaý dagy göni aýdýar, iki ýarym milliard bergiň bar. Mundan beter näme, näl berjek pullaryňy? Ýöne haryt alsa, haryt alsaň bereli. Ýöne haryt edip, ýaňky öz ekonomikasyny işledip, bize haryt berip, ýene bizi çökerdip, Hytaý territoriýany alar. Ine men size aýdýan. Şul iki sany idiot diňe Türkmenistany däl, elindäki zadam gidirip bilýär. Şul ýaly tebigy baýlyklar barka, şul ýaly bahalar ýokaryka Türkmenistan gülläp ösmeli. Türkmenistanyň halky Özbegistana gidip gulçulyk etmeli däl, Türkiýä gidip gulçulyk etmeli däl, Rossiýa gidip okuwa gidýän diýip o ýerde gulçulyk edip gezmeli däl. Ine watandaşlar. Aparat prezident we kabinet ministr aldygyna pul gözleýär. Türkmenistanda swift işlänok, ofisialno pul geçirilip bolanok. Ýaňky beýleki döwletleriň üsti bilen ýaňky geçirjek bolup neme edýär. Sebäbi Germaniýa swifti ýapdy. Rossiýa kömek edýär diýip. Bular häzir sanksiýa dagy düşse polnusy Berdimuhamedowdan gaçyp gidýär. Türkmenistany gulplaýmaly boldy. Şu ýaly ýaňky iki sany kezzap ýurdy basyp alyp Nyýazowy öldürip gelenler Türkmenistany ösdürip bilmez. Şoň üçin men ine watandaşlarymyza aýdýan biz nämä garaşýas? Her adam öz kiçijik hereketini etmeli. Men günde türkmenistanlylar bilen gürleşýän, Türkmenistanyň içinde daşynda. Her kim hereket edýär. Türkmenistanyň içinde hereketler etmäge mümkinçilik bolmasa-da adamlar hereketde. Berekella. Daşyndakylaram herekete girmeli. Daşyndakylar girmese, içindäkilere kömek bolmaýar. Ine men daşynda hereket edýän, Nurjan apa hereket edýär, beýleki aktiwistler hereket edýär. Içindäkilere kömek şol. Öten şu hepde ine çykyş etdik. Buluç oglan barada. Eýýäm arest etdiler. Eýýäm ol aýal maşgalany Aşgabada çagyrdylar görüşmek üçin. Problemalaryny çözmek üçin. Şu ýaly biz aýdyp durmasak, siz bize wideo ugradyp durmasaňyz, daşyndakylar gollamasa, biz bir agzybir bolmasak, biz režimi ýeňip bilmeris. Hemme kezzaplar Gurbanguly hemme kezzaplary ýygnady daş töweregine. Zat oňarmaýan ýöne wzýatka alyp dowletini berýän adamlary ýygnady. Ine şu ýaly ýagdaýda biz herekede girmesek mundan beter bolar. Muhammet aga salowmaleýkim. Hoş geldiňiz. Salamaleýkum waleýkumessalam salam Nurjan salam Myrat. Salam. Gowmysyňyz? Men soňky täzeligem aýdaýyn, onsoň biz şol aýdylan täzelikler boýunça bir ýa diskussiýa geçireris. Ine soňky täzelik Täze ýyl bellemäň diýip Türkmenistanda ýagny dil gadagançylygy berdiler. Serdar Berdimuhamedow berdi, elbetde kakasynyň ýagny dawleniýasy bilen. Serdaryň dil buýrugy boýunça uçastkowylar Obalara aýlanýarlar. Ýa öýme-öý aýlanýarlar-da, Täze ýyl belläýmäň, adam çagyrmaň, üýşmäň diýip aýdýarlar. O köçe-köçe, ýaňky öý-öý. Mollalar propaganda edýär, Ine, bu biziň baýramymyz däl, bu biziň dinimiziň baýramy däl, bellemäň, üýşmäň, gerek däl diýip aýdýarlar. Dogry, biziň baýramymyz däl, ýöne biz eýýäm ýüz ýyllap endik edipdiris şuny. Bu zatlary siz aýyrjak bolsaňyz başgaça etmeli. Oň başga ýoly bar. O diýmek, halk bilen işlemeli, halkyň hal-ýagdaýyny gowulaşdyrmaly, halka başga hakyky din baýramlary bermeli. Aý garaz üstünde işlemeli-dä. Beýle etdirip bolmaýar. Bizde bir zat düzeljek bolsa diňe gadagançylyk. Gadagançylyk täze bidüzgünçilik çykarýandyr. Ýadyňyzdan çykarmaň. Sebäbi gadagançylyk bidüzgünçiligi ýapjak bolup gadagançylyk edýär, täze bidüzgünçilik çykýar. Mundan beter bidüzgünçilik. Ine migrasiýa gullugy ýaly. Migrasiýa gullugy walýutçikleriň üstünden wzýatka alyp, olaryň üstünden dosýe alýar. Men size bir Türkmenistanda bolup geçen taryhy gürrüň bereýin. Biziň bir garyndaşymyz ýaňky Içeri işler ministrinde işleýärdi. Ondan şular biri bir gaişnigi tutupdyrlar. Gaişnik ýaňky Aşgabat oteliniň ýanynda, öňki Aşgabat otel, birinji parkyň ýanynda öz taýagynda durýan eken. Ine şulary, şuny ýaňky tutmak üçin bir topar otdel işläpdir. Şul näme edýär? Ýanyndaky dosty bilen tutýar-da, wzýatka alanok. Aý ine maňa bir sany kok-kola alyp ber, maňa üç sany kok-kola bilen iki sany süýji alyp ber zat diýip, ýanyndaky kioska iberýär. Ýaňky kommerç kioska. Olam barýar, ýaňky alýar, olam ýaňky gaişnigem şeý diýýär, getirme-de şo ýerde goýaý, soň men özüm alaryn diýýär-de. Şeýdip pul ýygnanýar, işiň soňunda şo gaişnik gidip kommerçkiden öz dolýasyny alýar-da, bir dolýany oňa berýär. Üns beriň, Şu ýaly shemalary ine migrasiýa gullugy tapdy. Bazarda oturan walýutçiklaryň elinde eýýäm walýuta, halk gidip walýuta çalşyp durmasynlar, göni şol ýerde şolara bersin, şolar dosýeni hem getirip berýär, hem walýutany getirip berýär. Bular halk bilen işlänok, bular bir adam bilen işleýär. Hemme riski ýaňky walýutçikler öz üstüne alýar. Olar MHM tarapyndan hem goralýar, olar ýaňky polis tarapyndan hem goralýar. Bular immigrasiýa, migrasiýa gullugy täze bezopasny shema tapypdyrlar. Ine Türkmenistan, ine şu Türkmenistanyň ösüşi. Watandaşlar, Muhammet aga, sizden başlaly, ine ýaňyja biz gürrüň etdik Türkmenistandan gelen habarlar boýunça. Birinji habar Türkmenistanda ine pasportyňy, zagran pasportyňy aljak bolsaň, bir ýarym dollar walýutçiklara bazara eltip bermeli. Maňa birnäçe ýerlerden habar geldi. Şu ýaly Myrat aga, bular döwlet dagytdylar, indi migrasiýa barmalam däl. Ýaňky gaty çalt ýagdaýda ine walýutçikler oňarýar şu zatlary diýip. Siz nähili seredýäňiz şu zatlara? Şu bikanunçylygyň aňry başymy ýa bikanunçylygyň ýaňky başymy şul? Aýdyň Muhammet aga. Ýene bir gezek salam watandaşlar. Gözle Myrat şu hökümetiň diregi de ýani dolandyryş usuly bir zatda. Hökümet işlerini satan kim şony satyn alsa şolara bikanunçylyk etmäge rugsat berilen. Bu şu, şu esasda şudur. Bula kanun bilen işi ýok. Kanuny diňe daşary ýurtlara aýtmak üçin biziň döwletimiz bar, kanunymyz bar, kanun esasynda biz işleýäris diýip aldamak üçin. Şol üçin bu hökümet düýbi şundan ybarat. Şol üçin näme eşitseňiz şu hökümet işgärleri näme etýär diýse ynanaň. Sebäbi olar her nätdirip halkdan pul almaly. Sen ýaňy bir habar okadym. Türkmenistanda aýlygy berýärler, şu aýlyklaryndan çäreler geçirmek üçin pul almak üçin. Diňe şol üçin berilýär aýlyklar. Aýlyk ola ýaşasyn, baýramçylygy bellesin falan ne? Çäreleri geçirmek üçin, ýolka almak üçin şolara aýlyk berýärler. Onsoň barýarlar-da şu aýlygyndan alýarlar-da şolara bermeli. O seň iş hakyň diýip, halkyň garaşyp duran zat däl. Her kim aýlygyny alanda eýýäm bermeli ýene-de öwrüp şolara. Şol üçin bu bulaň esasy prinsiplerine öwrülen. Onuň ýaňky Täze ýyl meselesi boýunça aýdaýyn. Gözde şu sanda bir mesele bar, biziň watandaşlarymyz şoňa üns bermeli. Täze ýyl häzirki bellenilýän ol hristianlara hiç degişli ýeri ýok. Hristianlara degişlidi Christmas, onsoňam orslaň köne hristianskiý ýyl diýip ol täze ýyldan dokuzmy on gün soň bolýar. Täze ýyl ýäni dünýäde bütin dünýä jemgyýetçiliginde tä öň köne ýyl gutaryp täze ýyl başlanýar. Şoň hasaby gitýär. Şol üçin sowet döwründe-de hristianlara degişli etmäni täze ýyly nämä goýýarlar? Şu häzirki belleýän günümize, kalandar gününe. Ne dini. Ynam üçin bir zat edilýär. Şol üçin Täze ýyl bellemeklik dünýäň köp ýurtlarynda şu ýyl bilen täze zatlar başlanýar. Täze işler şo zatlar bilen başlanýar. Köne ýyl jemlenilýär, atçot taýynlanýar, täze ýyla onsoň taýynlanyp täze planlar dökülýär. Eger häzirki ýigrimi birinji asyrda biz dünýä siwilizasiýasyna goşulyşjak bolsak, bizem öňden gelip duran biziň bir taryhymyz ýok, ýagny döwlet bolup işländen bäri bir täze ýyl kalendara giren bizde ýok, ýa bir näçe sany döwlet şoň esasynda işleýän zady ýok. Şol üçin iň gowusy biz täze ýyly bütin dünýä siwilizowanyny döwletleň başlaýşy ýaly bizem başlaýly. Bu bir mesele. Ikinjiden, täze ýyl 100 ýyllap ähä Türkmenistanda beýleki 15 respublika bilen bilelikde bellenip gelinýär. Täze ýylyň özi halk şoňa psihologiski taýynlanýar, öýüne zat alýarlar, adamlar biri-birine pozdrawit etýär. Bi harytlar şoňa degişli harytlar gelýär, ekonomikanyň özüne bir eýýäm talçok, itikleýiş. Praznik diýen zat döwletiň özüne-de girdeji bolýar. Şonuň üçin hem şu praznigi aýyrjak bolmaklygyň özi akmaklyk. Goý bolsun şuňa biz hiç zyýanymyz ýok. Ýöne eger sen dini zatlary neme etjek bolsaň, dini nokta nezerden şu falan oňa ýalňyşýaňyz sebäbi o dini zady degişli ýeri ýok. Türkmenistan bolsa ne bir dine ynanýarlar, ne türkmenleň däp-dessuryna ynanýarlar. Bular bir topar haramzada diňe daşdan gep bolmasyn, birden şu zatdan haýyrlanyp bize falan zat diýjek bolamasynlar diýip ozan eýläk-beýläk urnup ýörler. Öňünden-ä hemme şkollarda, edaralarda pul ýygnaýarlar täze ýyl geçirmek üçin, ýolka gurmak üçin. Onsoň Aşgabadyň içinde dünýäň ýüzünde iň uly ýolkany urmak üçin o taýgadan ýolkalary getirýärler. Millionlarça çykdajy etýärler. A onsoň bir günüň içinde-de dilden buýruk berýärler, şu täze ýyl geçirmäň diýip dikelen ýolkalary aýyrtýarlar. Bu haramzadalyk, başga hiç zat däl. Bu ne ynam bilen, Ne bir ykdysady bähbit bilen, ne türkmençilik däbine ynanyp şonuň gizlin girmekden ybarat. Şolar bir topar haramzada näme etjeklerini bilmäni diňe aladalary şu bize şundan bir zyýan ýetamasyn. Ozan bir ahun aňyrdan bir akmak ahun aý bu hristianlaňky falan diýende aý birden şundan bize zyýan ýetmende gizlin onam etýär olaram hawa aýyrjak bolýar diýip olaram köşeşdirmek üçin. Ol düşnükli Muhammet aga, ýöne bir zat. Sen ýa-da aga ak diýmeli ýa gara gara diýmeli. Berekella. O ýerde kalendaryňy alyp barýan bolsaň, o ýerde-de 31-nji dekabr, birinji ýanwar täze ýyl ba bolýan bolsa, eger-de sen köşgüň öňüne ýolka goýup täze ýyl belleýän bolsaň, onda näme üçin halka sen gadagançylyk edýäň şo zat? Şu şu biderek akmak. Ol bir idiotlyk. Men ýene bir gezek belläp geçesim gelýär. Idiot döwletde idiot dil kararlar. Idiot sistema we idiotçylyk ösýär. Başga zat ösýän däldir. Hany biziň konwertasiýamyz ösdümi? Hany biziň pullarymyz köpeldimi? Hany biziň produktalarymyz köpeldimi? Hany biziň iş ýerlerimiz köpeldimi? Biziň sosial ýaňky zaşitamyz köpeldimi? Ýok o zatlar. O zatlara ünsem berýän ýok. Ýöne Gurbangulyň mülki köpeldi, köşkleri köpeldi. Gurbangulyň şäheri emele geldi. Indi Serdaram öz şäherini gurar. Indi Serdaram özüne ýaňky öz tohumyna tohum bilen Türkmenistany talap başlar. Ine şo zatlar köpelýär. Şoň üçin aý hiç zat bolmazlaý biziň düzüp biljek zadymyz ýok. Bir çykyşymyz düzüp başlaýar. Eger-de her kim ýapyşsa, Türkmenistanda bir 5% adam ýapyşsa, şu zatlary düzetip bolýar. Biz öz-özümize, ýaňky gep iýdirip, öz-özümizi ruhdan gaçyryp, öz-özümiziň arzuwlarymyzy ýok edýäs. Ine şuňa şuňa bellik geçmeli. Nurjan apa, siz nähili seredýäňiz? Ine ýedinji, sekizinji klasda okaýan ýaş gyzlar göwreli bolýar. Mekdeplerde indi utanç zat däl. Hemme mekdeplerde bar. Ul bul ýaňky epidemiýa ýarap gitdi. Nähili görýäňiz? Şu näme sebäp bar şuňa? Bir ikinji şu nähili düzetip bolýar? Birinjiden-ä çagalaryň ene-atalary ýurt daşynda. Şo öz çagalaryny eklejek bolup, bäş köp gazanjak bolup, özüňiz bilýäňiz nähili ýagdaýlarda pul gazanýarlar. Çagalar erkin, ýagny olarda kontrol ýok. Öýüne nä wagt geldiler, nä wagt gitdiler. Onsoňam o taýda görýän weli iň soňky döwürlerde norma bolupdyr. Ýagny bu bir gaty gynanç bildirýär. Biziň ýaş neslimiz nähili zaýa bolup barýar. Indi şony hökümet görmeýär, aýdanok, ýygnaklar geçirilenok. Gaty gözgyny ýagdaý. Näme diýeli? Hawa, bul bir dogrudanam bir habar, gynanç habar. Gynansak-da, men-ä näme diýjegimem bilemok, sebäbi bul bir sosial katastrofa. Sosial katastrofany bir günde gurnap bolmaýar. Oňa ýyllar gerek. Ine, şu ýyllar boýunça günde bir kiçijik problema çözülmedi, üýşüp, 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 ahyry uly problema bolýar. Oň üstüne ýaňky ýyldyz hökmünde goşulyp gidýär problema, onsoň çözüp bolanok, prezidenti aýryp, duruş sistemany çalşyrmak. Muhammet aga, başga bir täzelik bar Türkmenistanda. Bir munça hakynda menem birje zat aýdaýyn Gözde. Bir ýurduň içinde Adamla biz prinsip bolsa hiç prinsibi ýok-da Türkmenistan dünýäde neýtral diýip oty ýaňky dini baýramçylyk hakynda olary gyssap sakgallaryny syrdyryp oty o gapdaldan şäheriň içinde ýolka goýup uly ýolka goýup ony bel biz prinsipni şuny çagalar görýä kakalaram görüp oty hiç zat diýenaklar sesini çykaranak döwlet şeýle Işe baranda şeýle, okuwa baranda mugallymlar pul aljak bolup çagalara azar berip otyrlar. Şulaň hemmesini görýär. Bir ýurduň içinde adamlarda ynam bolmasa, prinsip bolmasa, bir däp-dessur ynamdan gelip çykýan, özüne göwni ýetip demetýän zat bolmasa, onsoň adamlar anarhist bolýar. Şu adam Türkmenistanyň içinde-de halk indi o çagalarda hiç zada ynam ýok. Hiç zada imanlary ýok. Ýurduň içindäki edarada işleýänler, mollalary metjidiň içindäki haramzadalygyny görüp otyrlar çagalar, şolaň haramzadalygyny görüp otyrlar. Bir sany binamys şermende binamysyň elini ogşap ýörenlerini görüp otyrlar. Aýdymçylarynyň şeýleligini görüp otyrlar. Ýazyjylaryň şeýleligini görüp otyrlar. Şu çaga sen nätdirip ynandyrjak sen eýle bolma beýle bolma diýip nähili sen terbiýe berjek. Eje kakasy gününi geçirip bilmäni gorkyjy derdinden näme etjegini bilmän daşary ýurtda kösenip ýör çagalary o taýda gezip ýör. Sen nätdirip şolara terbiýe berjek. Nämäň esasynda? Haýsy ynam bilen? Hudaýa ynan diýjekmi, döwlete ynam diýjekmi, dogrulyga ynam, nämä ynan diýjek? Şol üçin ynamy aýyrdylar bizden şu haramzadalar. Biziň halkymyzdan ynamy aýyrdylar, imany aýyrdylar. Onsoň bu çyn ýanak zatlar onsoň rowaç tapýar. Dogry. Ine döwlet gurlanda hökman bir ideýaň üstünde gurulýar-da. Bir sistema gurlanda bir ideýa, o näme? Adam haklaryny goramak we adamyň ýaňky şertlerini ösdürmek. Ine şul ideýaň üstünde programma edilýär. Prezident ýa bir partiýa utýa şony, ýagny prezidentligi, parlamentde-de utýa we şol ideýalary, ýagny aýdylan zatlar, meýilnamalar ýerine ýetirilip öňe gidilýär. Türkmenistanda o zatlara aňyrda dursun ideýa ýok. Hakyky partiýalar ýok. Hakyky prezident ýok. Banditler bilen korrupsionerler. Şo babatda-da MHM-de işleýän polisde işleýän oglanlar pikir edýär döwledi gorýas diýip. Bular banditleri gorýar. Banditler halky ezip dur. Bularam halka kömek etmän banditleri gorap şoň üstünde pul gazanyp aý biz näme edeli. Biz hukuk gorýan organlar däl biz hukuk bozýan organlar bize lisenziýa berdi Gurbanguly. Adamlary öldür urup adamlar näme etseň şony et adamlar kellesini galdyrsa ýenç zat diýip bir Bir samsyk baranlar ýaly ýaňky hereket edýärler. Şonuň şygyrdysy ýok eken kellesinde. Şu gün sen şul aktiwisti urarsyň, ertir şu goňşyny urarsyň, ertir muny urarsyň, birigün bolsa öz çagaňy işden gidende biri urar, ýa biri zorlar, ýa biri öldürer. Bilenok. Sebäbi ol gurulyp gidilýän sistema ine şoňa getirýär. Ine şu sistema bolmaly däl. Sebäbi ol adamlar üçin sistema däl. Ol korrupsiýany ösdürmek üçin sistema. Meň diýjek bolýan zadym şul iki sany Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowdan biz dynmasak. Ýanyndaky korrupsionerleram ýok edip bilmez. Eger biz korrupsionere ýapyşsak, täzesini belleýär. Olar ýaly ýallaklar häzir şu dünýäde ýallak türkmen bolsa üýşdi Türkmenistanda. Bagşylardan başlap, ministr witse-premýerlere gutaran ýallaklar. Ine, biz nähili düzedeli Türkmenistany? Durşuna çalşaýmasak, başga alaç ýok. Täze-täze adamlary halkyň içinden saýlap, arassa adamlary goýaýmasaň, namysly, wyždanly, ideýaly adamlary goýaýmasaň, Türkmenistany düzedip bolmaýar. Pikir etmäň. Bir günden bir gün şular açyk saýlawlar geçirer, bir günde bir gün şular kellesi işläp, ýaňky işläp bir zat ederler. O Gurbangulla kelle gutardy, gürläbilenok, maňka. Maňkalap ýör. Ses çykarýar agzyndan. Hiç zady ýaňky pikirim edenok. Hemme ýerden karz gözleýär häzir. Hemme ýerde po krugu karz alansoň, hemmesi muňa futbol edýärler, bar ýok bol şu ýerden diýip. Ine Türkmenistanyň abraýy. Ine Türkmenistanyň ýallaklaryna aýdýan, ine siziň hojaýynyňyz, ýaňky patyşaňyz hiç ýerde abraýy ýok. Ne halkyň içinde, ne Türkmenistanyň daşynda. Türkiýede bergisi bar eken. Siz näme garaşýaňyz? Ýa sizem ine şu şular ýaly ýallak el ogşap ýören adam Nyýazowy öldüren şul ganyň üstüne gelen adam sizi ösdürip sizi täze durmuş berer bagtly durmuş berer diýip pikir edýäňizmi? Çagalaryňyza size. Onda siz gaty aýylganç ertekide ýaşap ýörsüňiz. Habaryňyzam ýok şondan. Biz şol ertekini size gürrüň berýäs. Çykyň ertekiden, realno ýaşaň. Kim bolsa şo bolsun prezident. Hakyky halkyň yzyndan ylgasyn, halka hyzmat etsin, halk üçin işlesin. Bizde islendik adamyň haky bozulmasyn Türkmenistanda. Kim bolaýsyn. Buluç bolsun, Daşoguz bolsun, Lebaply bolsun, Balkanly bolsun, Aşgabatly bolsun deň bolsun. Adalatlyk bolsun. Ine şoň üçin biz göreşýäs. Sebäbi o watan Gurbanowyňky däl, biziňki. Seňkäm, meňkäm, oňkam, hemmämiziňki. Biziň ata-babalarymyz gan döküp ürkütdi şoň üçin. Kim olar Berdimuhamedowlar? Gutaran ýalançylar, gutaran süprükler. Meň sögesim gelenok welin, ýöne gynansak-da belläp geçmeli bolýar, sebäbi şol ýaly sosial katastrofa, çagajyklar ýaňky ýedi-sekizinji klasdaky ýaş gyzlar intek ýaňky ösmeli, intek okuw bilim almaly, maşgala gurmaly, bir topar ýaňky gowy maşgala gurup Türkmenistany ösdürmeli adamlar eýýäm göwreli gezip ýör. Olam aýyp zat däl. Türkmenistanda ministrler bihepbeçiligini görkezip, ýa görelde bolýarlar. Hökümetdäki işleýänler häkimlerden başlap bihepbeçiligi görkezip görelde bolýarlar. Gurbanow bihepbeçiligi görkezip görelde bolýar. Serdar Berdimuhamedow göni aýdýar, sizden konstitusiýa sorajak ýok. Men soramaly, menem sorajakkä. Ine lisenziýa, dil lisenziýasy. Öldüriň, ýakyň, ýumruň halky, kellesini aldyrmaň diýip. Şoň üçin rugsat berýär wzýatka. Bular korrupsiýa göreşmez hiç wagt. Şulary saklap duran korrupsiýa, korrupsionerler. Haçanda halk gizlenip aý men men näme edeýin diýip otursa, ine şu korrupsiýa ösýär. Haçanda biz nägiliklerimizi bildirip, häkimlige baryp, goranmak ministre baryp, näme üçin meň çagamy beýle saklaýaňyz? Hany hökümediň pullary? Näme üçin şoňa eşik alyp bileňzok? Eger men eşik alyp bilme almaly bolsam, eger-de men naharyny bermeli bolsam, onda men alyp gaýtjak, öýde bakjak çagamy diýip aýtmaly. Ol öz gulluk borjuny ýerine ýetirjek bolsa, oň şertleri bolmaly. Gulluk borjuny ýetirilýän şertler bolmaly. Hany şu şertler? Şertler bolmasa doly hakyň bar, çagaňy şo gulluga bermeli däl. Haçanda şertler taýýar bolanda, meň çagam taýýar gulluk etmäne, öz gulluk borjuny ýerine ýetirmäne. Siz şert dörediň, men berjek diýip aýdybilersiňiz. Sudda baryp utup bilersiňiz şony. Şu şu güne çenli ony gozgan ýok. Gozgap başlaň, ministr aýyrarlar, çalt düzederler şo zatlary. Siziň çagaňyz şertleri döredilip ýa gulluk normalny eder. Ine şu bizden bizden ybarat ine şu zatlar biz etmesek hiç kim etmeýär. Çinownikler korrupsioner bandit topary bular diňe bizi gyrmak bilen. Biz öz ýaňky haklarymyzy gorap biz öz oboronamyzy saklamasak hiç zat bolmaýar. Ýadyňdan çykarmaň şuny. Nurjan apa goşjak zadyňyz barmy? Ýani bu gün dört şahanyň arasynda iki şahany olar eline aldylar. Kanun çykaryjy hem-de ýetiriji. Ynha, kanunlaram özleri ýazýarlar, konstitusiýanam. Ýetiriji, ispolnitelnyý, olaram öz adamlaryny goýýarlar. Metbugat sessiz galýar. Halk sessiz galýar. Ine eden etdilik bolýar. Şoň üçinem Watan gullugyndaky çagalar beýle gözgyny ýagdaýda, studentler gözgyny ýagdaýda, okuwçylar gözgyny ýagdaýda, medisina gözgyny ýagdaýda. Ýagny ol öz adamlaryny oturtýarlar o taýda i halk aýaga galyp soraýan ýagdaýda-da olar halka jeza berýärler. Ýagny şonuň üçin eger agzybir bolup halk aýaga galmasa, bu öýle dowam eder. Sag boluň. Ine, hormatly watandaşlar, biz her on bäş günden ýörite syýasy taryhy geçýäs, ýaňky okuw geçýäs. DWT-niň aktiwistleri we beýleki aktiwistleri çagyrýas, ine kim gatnaşjak bolsa gelibiler. Bize bir professor, politolog sapak alyp barýar. Şu gün biz sapakda bir zada düşdük. Menem şuny unudypdyryn, göni aýdýan. Haçanda Türk neme konstitusiýa işlände parlament hak kanun çykaryjy, ýaňky häkimiýet kanun çykarýar, ony ýerine ýetiriji edýär. Ýöne ýokary sud ony barlap, ýaňky suda çekýär. Şu ýerde demokratik döwletlerde prokuratura parlamente degişli. Ýagny parlamentiň öňünde boýun alýar. Parlament şony belleýär. Parlament ony kontrolda saklaýar. Parlament eger-de, parlament diýdigi näme, mejlis, halkdan çykan deputatlar, şolar zapros etse prokuratura ylgap edýär, sebäbi ýene-de şolar şony belleýär. Türkmenistanda nähili? Diktator döwletlerde nähili? Bular bar ministrleri belleýärler, Premýer ministri berýärler. Ýa birinji ministr, mysal üçin, Fransiýada deň güýji bar prezident bilen. Olar gidişip bilýär. Olar ýa bir problemada her kim konkurensiýa, oppozisiýa bolup bir-birine ýaňky öz hakyny ýöredip bilýär. Bizde ýok. Bizde prezident hem birinji ministr, hem Ýokary geňeşiň, Howpsuzlyk geňeşiň ýolbaşçysy hemme zat özüne aldy. Onam şo zatlaram kakasyna berdi. Ýagny kakasy ikisi doly hakly derejede. Ikisem deň haklary. Ikinji, hatda baş prokurory prezident belleýär. Elbetde baş prokuror oň guly bolar. Elbetde baş prokuror seretmez şular ýaly bidüzgünçilik bolanda. Haçanda baş prokuror parlamente degişli bolan bolsa, parlamentem özbaşdak bolan bolsa şu günlere ýetmezdik. Derrew iş açylyp, derrew şolar jenaýata çekilerdi. Bular ýaly bolmazdy. Prezident gerek bolsa, parlament impiçment bererdi. Iki zat belläp goýmaly. Parlament prezidente impiçment bermegi bolmaly konstitusiýada, biz demokratik döwlet boljak bolsak. We parlamente baş prokuror degişli bolmaly. Bizde o zatlar ýok. Ine şoň üçin bular hemme haklary aldylar, demokratik konstitusiýa diýip parlamentde impiçmeni aýyrdylar. Parlament impiçment berip bilenok. Oň üçden iki bölegi ýaňky ses bermelimiş. Olam ýaňky sese goýmak üçinem üçden iki bölegi ýaňky sese goýmaly. Şo şo soragy galdyryp bolýamy bolmaýamy diýip. Şol ýaly bir topar ýaňky päsgelçilikler döredip bular döwledi konstitusiýany çalşyp öz eline aldylar. Baş prokurory özüne bagladylar. Ine, bidüzgünçilikler, bikanunçylyklar konstitusiýadan başlaýar. Şonuň üçin biz konstitusiýamyzy çalyşmaly. Biziň esasy fundamental kanunymyzy, şo kanundan hemme kanunlar çykýan kanunymyzy biz çalyşmaly. Onam şul iki sany ýer ýuwdan türkmen halkyna duşman baka edip bolmaýar. Gynansagam. Biz şulary köşgüň öňüne getirip, el-aýagyny tutup, tussag etmeli. Gaty çalt ýagdaýda. Indi meň düşünjäm-ä şeýle, Muhammet aga, siz näme goşup geçip bilýäňiz? Hawa, ol aýtýanyň dogry. Neme, Myrat, men bir bir hoş habar bar, şony aýdaýynmy? Aýdyň aýdyň. Rugsat berseň. Ýaňy on bäşinji nemede dekabrda Brusselde YES Türkmenistanyň ofisial delegasiýasyny çagyryp şo tada Türkmenistanda adam hukuklar deklarasiýasy ýerine ýetirmegi hakynda çotky gürrüň etdiler. Ýagny konkretny Türkmenistanyň öňüne zadaniýa goýdular. Şolaň birem esasy Biziň hemme aktiwistlerimiz gygyryp türmeleň ýagdaýyny. Şony äleke indi Ýewrosoýuz polnostýu öz kontrolyna aldy. Biziň talabymyz bar, bütin dünýä Krasnyý Krest, Gyzyl Haç jemgyýetçiligiň borjy. Gidip türkmeleri, türmeleri barlamaga. Ýewrosoýuzam Türkmenistanyň öňünde konkretnyý zadaniýa goýdy. Bar türmeleň ýagdaýyny regulýarny özem. Şo biz aýtýardyk-a hemişe eýläk beýläk hat ýazdyk, miting geçirdik, barjak diýdik, palan diýdik, ä şony eşitdile şu gün. Eşitdile şu biziň bir ýeňişimiz. 32 ýyllap Türkmenistana Gyzyl Haç jemgyýetiniň pristawitellerini türmelere ugratmakdan çek rugsat bermediler. Şonam hiç kim galdyrmady. Şony biz galdyrdyk, indem şony Ýewrosoýuz, bütin Ýewropa döwletleriniň delegasiýalary türkmen delegasiýasyny çagyryp, şolary türmeleri barlamaga, regulýarny barlamaga rugsat beriň diýip hem talap etdi. Şol üçin şu zatlar giňden gidip otyr, şol üçin men türkmenistanlylara ýüzlenjek bolýan zadymyz. Hiç zatdan çekinmäň, türmäň ýagdaýlaryny hemmäňiz bilýäňiz. Türkmenistanda o ýurduň içinde adamlaryna hiç hukuk goýan, türmedäkiler ola beter bendeler. Olary urýarlar, ýençýärler, iýjek çöreklerini agzyndan alýarlar, zorlap çagalaryna pul getirtýärler, ony alýarlar. Dürli bidüzgünçilikde şu taýda bar. Şol üçin şulaň hemmesini aýdyp duruň. Ýazyň, şu taýyň ýagdaýyny birinji munt durmany ýazyp ugradyň. Indi Türkmenistany barlaýarlar. Türkmen döwleti hem şu wagtlam yzy-yzyna şu türmelere barlag ugratýar diýýär, şu wagt ýagdaýlaryny biraz düzeltjek bolýar, şu pokazatelny şulara görkezjek bolýar, taýynlyk görýär diýýär. Şol üçin şolaň eden-etdiliginiň üstüni açmak üçin Garyndaşlary türmede ýatan adamlar hökmän ýazyň ugradyň. Bizem şony neme edeýli. Şu bir gowy habardy şol üçin men şuny ýetireýin diýdim watandaşlara. Myrat. Sag boluň Muhammet aga. Ine biz prawozasçikler bilen işleýäs. Ýaňky Merkezi Aziýa boýunça işleýän başga-da Ýewropada başga ýerkede edýän prawozasçiklere hat baryny ugradýas. Duramzok. Ine şul çykyş edýän zatlarymyzy biz Subutnamalaryny gözläp, tapyp, ýaňky ssylkalary berip, surat, wideolary berip biz ugradýarys, oturamzok. Sebäbi biz şuny etmesek, olar bilmeýärler. Diňe biz däl, beýleki prawozasşitler hem edýändir, beýleki guramalar hem edýändir, ýöne biz nireden alýas material? Siz bize ibermeseňiz bizde material ýok. Şonuň üçin bize berýän material adamlara men ýene bir gezek taňryýalkasyn aýdýan, Oturmaň, pikir etmäň, aý Gurbanguly bilen biz bärde ýeke özümiz zat diýip. Ýok. Gurbanguly hiç hili abraýy ýok dünýäde. Muňa diktator diýip bir neme gözleýärler, bir sebäp gözleýärler. Ine şo sebäbi biz bermeli. Onda şular şuny ýaňky gysyp başlaýarlar. Biz şo sebäpleri bermesek, olar gysmazlar. Şonuň üçin bize wideo, suratlar gerek. Bize Türkmenistanda bolup geçýän bidüzgünçilikler gerek. Mysal üçin, goňşyň sen ýaňky ministr ýa wise-premýer ýa häkim ýa ýene bir zat edýär. Ýa häkim bilen işleşip ýerleri satýar, ýa naýez edip, reket edip ýegenler bilen bir zat edýär. Beriň maglumatlary. Gapdalyndan gidip wideosyny ediň öýüniň ýaňky lýubownicalarynyň, firmalarynyň hemme zatlaryny beriň, ýazyp beriň bize. Biz siziň adyňyzy görkezmän, gönüden-göni ýaňky guramalara ibereli. Gerek bolsa eger şuny görkeziň diýseňiz görkezeris, bolmasa görkezemzok. Biz köp zat görkezýän däldiris. Men alýan zatlarymy TikTokda görkezýän, ýöne TikTokdan görkezmäkäm adamlardan sorap bilip zat edip, ýaňky adamlar aýdyp onsoň TikTokda tapyp alyp men subutnama görkezýän. Adamlar iberýär ony görkezip bilemok käwagt. Ýöne belli bir guramalar biz görkezýäris. Şonuň üçin Berdimuhamedowlaryň güni çäkli. Mundan beter gidibilmeýär. Bul näme üçin şuň çägi gutaranok sebäbi biz hereket edemzok. Hereket edip başlar ynanarsyňyz bir aý galman hemme zat ýaňky gaty çalşylynýar. Biz hereket edemzok. Aý käbirleri-ä bolýa-la gelenem şolar ýaly bor. Elbetde hiç zat etmeseňiz gelen şolar ýaly bor. Sebäbi ýene-de şol oboýmadan saýlanýar. Korrupsion, bir-birini öldürip gelýärler. Şol diktatorlykda ýaşap ýören sistemadan adamlar saýlanýar. Biz o sistemany aýyrmaly. Biz demokratiýanyň tagamyny alyp gören, şoň prinsiplerini bilýän, gorap bilýän, şol ideýalary halka ýetirip, halky ösdürip biljek adamy saýlamaly. Prezident kim bolsa şo bolsun. Halk saýlasyn. Kimi saýlasa halk biz gollarys. Şol ýaly ýöremeli. Myrat ştada birje zat goşjak seň gepiňe we-de men watandaşlaryma bir zat aýtjak bolýan. Bular bilmeýänka diýme, bular hemme zady öňünden özlerem bilýänler. Bulary herekete getirýän zat biziň sesimiz. Biz nähili gahar-gazaply, organizowanyny, köp sanly gyýyk-çygy köpeldibersek, bulaň mehanizmleri işläp başlaýar. Eger biz sesimizi çykarmasak, hat ýazmasak, wideo çekmesek, mitingować etmesek, gruppawoý bolup barmasak, arza ýazmasak, hiç kim hiç zat etmeýär. Bilýärlerem. Onda bor özüň düzeltýän bolsaň bar düzeldiber diýýär-de, sesini çykarýar, wzýatka-da alýandyrlar, podarka-da alýandyrlar. Bu zatlar adam bar ýerinde hiç kim bilmejegini bolmasa şeýtanam bolsa alýar, perişdäm bolsa alýar. Şol üçin biz bularyň hiç haýsyna ynanamzok, diňe şulary hereket etdirýän zat, mehanizmleri işlendirip bilýän zat. Şulary gelip şunýanak ýygnaglara mejbur edip şo zady şulaň ýüzlerine konkretno aýdyp bildirýän zat näme? Biziň seslerimiz. Biz näçe batly gygyrsak, näçe güýçli gygyrsak, indi hiç zatdan çekinmän şu zatlary çözjegimizi şulary ynandyrybilsek bular-da şonýanak hereket edip başlar. Dogry. Watandaşlar, indi biz ýaňky ýerli temalary aýtsaň aýdybermeli, biz ikinji tema geçjek bolýas Muhammet aga. Bolýar. Ikinji temada ikinji temamyz ine mass media ulgamynda Atamyrat Saparow diýip Kaşpirowsk atly bir adam çykyş edýär. Ine Farhat boýunça çykyş edýär, ine Farhat boýunça maglumat ýok, Gurbanow maglumat berenok, nirede Farhat, Mansur Mengelow näme üçin basylandygyny biz bilýäris. Nurjan apa siz aldygyna şony golap çykyş edýärsiňiz ol nädogry ýaly bir zatlar aýdýar. Men iki söz aýtjak bolýan Atamyrat Saparow boýunça. Atamyrat Saparow öň DWT-de boldy. DWT-de admin boldy. Admin bolup bir üýtgeşik eden zady bolmady. Admin bolup işledi, o ýerde bizi gollady, onsoň gidende-de ýaňky adminligi terk edip, aý meň ejeme basyş edýärler diýip gidip, ertesi eýýäm ADH-iň içinde bize garşy göreşip başlady. Ol kim Atamyrat Saparow? Men bilemok. Adekwatny adama meňzeýär, ýöne soňky wagtlar muň kellesi üýtgäpdirmi ýa bir zat bolupmy ýa gorkup, hökümetden gorkup DWT çozup, ýaňky ine men meni alyp gitseňiz ine men DWT garşy göreşdim diýip, ýaňky öz alibisini ýasýarmy? Öň Polis bölüminde işlän adam. Men ony gowy tanamok, ýöne meň soragym bar şul. Özi her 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 wagt sorag berýär. Elementarny soraga birinji jogap bersin. Birinjiden Atamyrat Saparow düşündirmeli näme üçin DWT-den gitdi. DWT agzalaryň öňünde düşündirmeli. Allak giden sözi ýalňyş boldy. Hakykaty aýtmaly. Eger olar ýaly çykyp halkyň sesi men hakykaty aýtjak bolsa onda şony birinji düşündirmeli. Maňa däl, DWT agzalaryna. Sebäbi hemmesi muny allakçy, ýalançy diýip hasap edýär. Ikinji, eger-de Gurbanow bular ýaly bolýan bolsa, a näme işlediň sen DWT-de? Näme üçin Gurbanow bilen çykyş etdiň, näme üçin DWT-de admin bolduň? Derrew gitmeli ekeniň-dä. Näme üçin bir ýyla golaý oturdyň? Näme üçin DWT agzalaryny aldap gitdiň-de, soňunda olara garşy göreşýäň? Men düşünemok. Näme üçin DWT-de bolup, DWT-de gizlin Türkmenski Health fonduň fond bilen hereket etdiň? Ine Türkiýä Stambulyň konsullygyna baryp uruldyň. Biz habarymyzam ýok. Sen şo wagtda DWT adminidiň, DWT bilendiň. Diýmek şo ýerde sen ikiýüzlülik etdiň. Biz habarymyzam bolmady, hiç kimiň habary bolmady. Aýtmaly ekeniňdä, oňa uly bir mertlik gerekkä, ine men gidip otyryn Health Fond bilen bir hereketim bar, soň size aýdaryn ýa bir aýtmaly ekeniňdä. Biziň guramamyzyň içinde adminiň ýolbaşçysy bolup şo zatlary etmediň, biziň pikirimizçe ýalňyşlyk diýip hasap edýän. Näme üçin aýyna 800 dollar aýlyk alýaňyzda Türkmenski Health Fonddan we DWT topulýaňyz? Biz size näme etdik? Biz size adyňyzam tutamzok. Käwagt ýürege düşensoň bir tutup galýas, bolmasa biz size garşy göreşemzok, biz Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowa garşy göreşýäs. Näme üçin goşmaça adam hukuklaryny gorýan diýip müňlerçe dollar grant alyp Türkmenskes fonduň üsti bilen Tuhbatullin üsti bilen grant alyp şo grantlary indi şolar size berdi şolaryňam işlerini etjek bolup bize garşy göreşýäňiz. Näme üçin şo grantlary alyp siz ine mysal üçin Farhady gollap ony ýaňky adwokat tutup şo pullardan adwokat tutup. adwokat işletmediňiz? Özüňizem Türkiýede otyrsyňyz. Özüňizem Stambulda. Ýa Ankarada häzir. Näme üçin şony edeňzok? Näme üçin siz şo pullardan, ine biz öz pulumyzy zyňyşýas. Siz halkara guramalardan pul alyp, grant alyp, regulýarno grant alyp, üç-dört gezek grant alyp, näme üçin adam haklaryny goraňzok? Ine Mansur Mengelow bar, çykyş edeňzok. Ine Farhat Meýmenkulyýew, Mälik, näme üçin siz çykyş edeňzok? Näme üçin siz çykyş etmäge aňyrda dursun? Näme üçin adwokatlar tutup ýaňky göreşeňzok? Türkmenistana äkidilmi? Näme Türkmenistanda adwokat tutaňzok? Näme üçin Türkmenistandaky bolýan zatlary siz materiallar alyp aýdaňzok? Näme üçin Türkmenski Health Fond Farhat Türkmenistana gitdi diýip aýdansoň bizden soraýaňyz Farhat nirede diýip? Öz başlyklaryňyzdan sora eger Türkmenistana gitdi diýilse nirä eltildi, näçe ýyl berildi, näçe srok, nirede otyr hemme maglumatlary siz çykyp aýtmaly halka. Näme üçin şony edeňzokda, näme üçin bir sany miting edeňzok oturan ýeriňizde şu ýere Farhat free diýip neme edip görkezeňzok. Elementarno. Näme üçin DWT topulýaňyz? Öňde gidiji gurama topulýaňyz. Özüňizi goramak üçinmi? Ýa dogrudanam siz eýýäm satyldyňyzmy? Ine şu soraglara hormatly watandaşlar haçanda Kaşpirow diýen adam çykyş edýän bolsa, şu soragy beriň şoňa jogap bersin. Sebäbi bize-de gaty gyzykly şo sorag, näme üçin şeýle bolup geçýär? Sebäbi halkara guramalardan grant alan adam Türkmenistan üçin adam haklaryny goraýan diýip, ol Türkmenskiý fonduň beren dokladyny okap şoň bilen dynmaly däl. Oňa pulam almaly däl. Siz göreşmeli biz ýaly. Biz pul alamzok, bize hiç kim berenok. Biz göreşýäs. Näme üçin siz göreşeňzok? Näme üçin Farhad üçin men size maglumat bermeli? Haçanda siz halkara gurama, ýagny Türkmenskiý fond, haçanda siz şoň ýaňky men bilemok kimi, siz şolar bilen hereket edýäňiz, siz bize bermeli maglumatlary bizden siz soraýaňyz. Men şoňa hiç logika düşünemok. Ine, men şular ýaly soraglary orta goýdum. Nurjan apa, siz Mansur Mengelow boýunça men aýtjak bolýan zadym. Ine, Mansur Mengelow bilen siz özüňizi deňemäň. Siz öz ýolbaşçy korrupsionerleri deňemäň. Hajyýew Täjigullaýew. Mansur Mengelow, ynanyň, eger-de türmede biri basylsa, şo ýerde birini urup, urup, bir zada mejbur edýän bolsalar, Şoňa adamlar galdyryp, özem mert durup şo ýerde, zabastowka edip, iýmän, içmän oturyp, ýaňky açlyk bildirip oturyp şony gorýar. Şony alyp çykýar izolýatordan, spesizolýatordan. Türmäň içinde göreşýär. Hiç kimden pul alanok Mansur Mengelow. Ol men size şoň birje gününi beýan etdim. Ýagny Mansur Mengelowyň edýän işiniň birje gününi beýan etdim. Çüýräp ýatyr, şonda-da göreşýär. Grant alanok-a. A näme üçin siz başynda, bezopasnostda, arkaňyzda Türkmenselfond dur, näme üçin siz edeňzok şony? Näme üçin siz ony etmänsoň DWT çozýaňyz, ýaňky hakyky Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowa göreşýän gurama. Näme üçin siz Mansur Mengelowa çozýaňyz, hakyky Mansur Mengelow adam haklaryny gorap dur türmede. Näme üçin siz gaýtyp şolara ýaňky fors berip ýaňky güýç berip şolary gollaňzok? Siz kime işleýäňiz? Iki sany korrupsioneremi, ýa halkamy, ýa kime, ýa MHM-mi? Men şoňa düşünemok. Nurjan apa goşjak zadyňyz bolsa aýdyň. Bar. Atamyrat Saparow, ýagny bu Kaşpirowskiý lakam lakamly. Bu lakamyň Kaşpirowskiý halka liçit edýär diýip. Sen ol ady götermäge-de mynasyp däl. Ony aýdaýyn men birinjiden. Ikinjiden sen dedektiwçilik dedektiwçilikmi oýnamak isleýäň? Sen şu wagt aktiwistlere garşy göreşip Näme gazanaryn öýdýäň? Sen aktiwistleriň ýanynda bolmaly dälmi? Ýa sen şun ýaly ýagdaýa düşdüň-de şy Hajyýewleriň haram ogurlan puluna mätäç bolup otyrsyň. Şo haram puly bogazyňdan geçirýäň sen. Utanaňokmy sen? Men saňa şuny diýjek bolýan. Aktiwistler saňa näme etdi? Sen haýsy bir aktiwisti gorap şu wagt orta çykardyň? Diňe Farhat Farhat diýýär. Bagyşlaň, orslarda bir pogoworka bar, atasözi bar. U wora diýýär şapka na galawe gorit diýýär. Seňkem şol. Sen şo Farhat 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 diýýäň weli şu wagt indi meň aklyma ýatýar. Farhada diýmek sdawat edenem sen. Sebäbi sen şu başga почему-то näme üçindir başga aktiwistler ony hiç zat aýdanoklar, garaşyp otyrlar. Ynha DBT-de ondan hatyna garaşýar. Olar nähili maglumat berse, o maglumatam biz halka ýetirjek. E sen tutdurdyň Farhat Farhat diýip. Anha ýakynda Mälikberdi gitdi. Näme üçin onuň üçin sesiňi çykaraňok? Ol çagajyk studentleriň hakyny sorap, gorap sorady. Sen näme edýäniňi bilýäňmi? Sen aýagyňa deň gal. Sen sen Mansur Mansur diýýäň-de, Mansury Mansury 12 ýyldan bäri Ruslan Mätiýew ýazýar. Amerikadan 12 kongresmen gol çekdi. 2-3 gezek. Mansur dawno çykyp biler biljek bir oglan. Amma sen ýaly pula satylanok. Oňa diýdiler, oppozisiýany ýamanla, şoňa garşy bir zat diý, biz seni şu gün çykarýas diýdi. Men çüýresemem şu taýda diýdi, men diýdi, halkymyň zatlaryny goraryn diýdi, haklaryny. Ýöne men diýdi, hiç kimi satman, diňe goraryn diýdi. Sen Mansur bilen degişjek adammy? Bagyşla, sen Mansuryň aýagynyň kiriçi-de bolup bilmersiň. Sen ynha biziň oglanlarymyz bar. Reýimberdi Kurbanow bar. DBT-de boldy. Hudaýa şükür gowy ylymlar aldy, gowy tanyşdyryldy prawozaşitnyý organizasiýalar bilen. Ine şu wagt ýurt dyşyna çykaryldy. Nähili uly-uly işler edýär prawozaşitnyý organizasiýalar bilen. Ine geldi göreldi al. Ine bärde Amerikada Türkmen Voice oglanjygymyz bar. Nähili uly işler edýär. Elinden geleni edýär. Derrew çap edýär. Derrew zadyny kanalyna goýýar, çagyryş edýär. Şu kömek edeliň diýýär, petisiýalar ýazýar. Sen näme edýäň? Sen näme edýäň? Sen bir adamlara gülki bolduň. Ýagny aýagyňy deň al. Ýene bir gezek diýýän. Aktiwistlere azar berme. Seniň gidejek ýoluň intek belli däl. Senem o taýda otyrsyň, sen Tursiýada otyrsyň. Ertir gelip sen seniňem ýakaňdan tutup alyp gitmekleri mümkin. O wagt men göreýin. Hä, nähili neme statýa berilýänmişin saňa. Diýjek zat köp. Aklyňy başyňa topla. Duýduňmy sen? Dogry. Bolýar. Watandaşlar, bu zatlar nädip düşündirýär? Bir topar aktiwistler diýip gezip ýörenler indi aktiwistem däl, aktiwistlere garşy işleýärler. Aktiwistler bir üýtgeşik adamlar däl. Bizem siz ýaly, bizem işleýäs gije-gündiz, agşamlaryna çykyş edýäs. Bizem maşgalamyzy ekleýäs. Bizem adalatlyk isleýäs, bizem göreşýäs. Bizem ýalňyşýas. Bizem ýalňyşýas, bizem ýalňyşymyzy düzedip öňe gidýäs. Ýöne aktiwistleriň içinde ýalňyşlary gözläp gezip ýörmek el MHM-iň edil arzuwy şol. Ýa MHM-iň arzuwyny ýerine ýetirýäňiz, bilip ýa bilmän, ýa pul alyp ýa pul alman, tapawudy ýok. Siz göreşeňzok, ine şunda problema. Nurmuhammet Annaýew göreşýärdi, birinji ýyllar göreşýärdi, soňky ýyllar göreşenok-a. Neme göreşýärdi Atamyrat Saparow soňky ýyllarda göreşenok. Bular indi aýdyp başlady biz aktiwistam däl diýip biz bloger diýip. Siz bloger boluň, aktiwist boluň öz ygtyýaryňyz, ýöne aktiwistlere dil ýetirmäň. Äý ol aktiwist däl, bul aktiwist beýle, bul beýle. Bir prinsip bolmaly, aktiwistlerde bir estetika bolmaly. Şul plan derejeden aşak gaçmaly däl. Boldy. Kynam bolsa mert çydamaly. Başga alaç ýok. Iki sany şarpyk iýip, çaşyp ýörmeli däl. Öz ideýalaryňy satyp, öz ideýalaryňy ýaňky aýryp, başga ideýalara ýapyşyp ýörmeli däl. Bir ideýa geldiňmi, birinji durnukly gelmeli. Durnukly geldiňmi, şuň üçin men göreşýänmi, sen şu günem, ertirem, ýüz ýyldanam şoňa göreşmeli. Sebäbi adalatlyk, wyždanlyk, namyslyk ideýalar ol türkmeniň ganynda bar. Ol bizde bar. Biz ony ösdürmeli. Häzir ganymyzy bulaşyp başlady. Ýaňky bizi bulaşdyryp başladylar. MHM-den başlap, Gurbangulydan başlap. Biz durmaly. Halk boljak bolsak durmaly. Bolmasa ýiter gideris. Ynanyň. Ine aglap jaň edýärler Türkmenistanda. Myrat aga şeýle boldy, şeýle boldy. Näme etmeli? Geliň turalyň zat diýip Türkmenistanyň içinden aýdýarlar. Muhammet aga, aýtjak zadyňyz bolsa? Hawa, aýtjak zadym bar weli. Şu örän gynançly zatda. Men ýaňkyny meň zadymda, dostlamda maslahat diýip ýazarly şoň adyna. Men şoň adynam bilemok hiç zat. Maslahat hemişe jaň etse dagy etse-de maslahat diýip, maslahat jaň etýär falan diýip. Weli Kaşpirowskiý akylly oglan. Men şu gelende bar-a näçe ýyl indi şu gepleşýär-dä men bilenem. Ýaman gepleýşinde ýaman akylly oglan. Begenýärdim şon ýaly oglanlara. Indi şol üçin şon ýaly oglanlar-da goý köpelsin. Onsoň ştada näçe zady bellejek bolýan. Birinjiden şu aktiwist zat diýende bulaň her gaýsy şta gelip men geljekde prezident bolaýyn falan bolaýyn diýip öňe çykan adamla däl. Bula öz borçlary bildile, çykyş etýärler, görýä ýurduň içinde üýtgeşik girjek boldular. Bir topar öz günbe-gün duşar bolup duran kynçylyklary bar, şolary çözmek üçin öňe çykdylar. Ola perişdede-de, ýa o bir ogry adamlada dä, falanym dä, bir graždanin, prostoý gra, ýalňyşam bolup biler, akyllam bolup biler, akylsyzam bolup biler, syýasata düşünýänem bolup biler, düşünmeýänem bolup biler. Şol üçin bulardan ýalňyş gözlejek bolsaň, her bir adamda, öňe çykan adamlarda ýalňyş tapyp bilersiň. Hökümetiňem Şu wagtlam hemişe yzarlap gelýän syýasaty şundady. Her kim şu öňe çyksa, şony bara urup şu psihologiski därletýärler. Şu 32 ýylyň içinde kim çyksa watana dönük, aý eýle, aý bi beýle, oň özi falan falan etdi, ol pul ogurlady, ol gyz zorlady, ol biriniň puluny al. Birinji etap şonýanak bilen şony terror etýärdiler. Şu hökümetiň ofisialnyý KGB-niň syýasatydy. Şol üçin hem köp adamlar çala bir durmuşda ýalňyşy bolsa ekrana gelmäne gorkýardylar. Şo zatlardan gorkýardylar. Sebäbi bir etmejikler bar, şondan gorkup öňe çykyp bilenoklar. Bir topar adamlar-da şol üçin durlar, akylly adamlar-da köp, iş oňarýan adamlar-da köp, ýurduny düzeltjekler-de köp, ýöne bir topar ýalňyşlary şu sistemanyň içinde edipdirler, şol üçin dili gysga olaň. Indi birden şu nemetden muň üstüni açarlar, gaýtam men biabraý bolaryn falan diýibem durlar. Hökümet hem şondan haýyrlanýar imindi. Bu bir zat. Ikinji zat, biz şu hereketi başlamyzda hökümet her nätdirip öňe çykýan adamlary nakazat etjek boldy. Birinjiden ýaňky ýanak terror, ikinjiden garyndaşyna azar bermek, üçünjiden öz Şoň özüň ugražat etmek. Seni eýderis, beýderis, aý, telefon edip, agzyndan gelenini sög, sögmedikleri ýokdur şulaň içinde, sögünmedik ýokdur biziň aktiwistlerimiziň içinde. Türkmenistanyň içinden bir topar adamlara ýöne zadaniýe berýärler, günde jaň etdirýärdiler, günde. Zapis edip, mesej ugratdyrýardylar. Üçünji zat fiziçeski aýyrmak, Türkiýede şony etdiler. Köp ýerde-de etjek boldular. Ony hemme diktatorlar-da etýär. Ýagny öňňin öňňin nemede Angliýada neme Iran International telewideniýäni şony göçürmeli diýip Iranyň hökümeti karar çykarypdyr şo tada bomba diýip. Ol pul berýärler garaz her adam tutýarlar bir çeçeni tutýarlar. Muny bilýär öňünden bilýärler göçürmesi bolmaýar soň iki sany adamy Biri şu alyp baryjy ikisini şolary öldürmeli diýýär, pyçaklap öldürmeli diýýär. Ony tutdular, hemmesini neme etdiler, şu wagtlam türmede ýatyr, ol çeçen oglanam sudam boldy hemmesi. Men näme diýjek bolýan, diktator döwletler öňe düşýän adamlary her nätdirip aradan aýyrjak bolýar. Şunam biz bilýäs. Hemmämiz bilýäs. Şu zatlary bilýän adam akylly bolsaň häliki biz hereket edip ýokda şu duşmanymyzam bar, pulam bar, mümkinçiligem bar, tanyşlaram bar, dünýäň hemme ýerinde posollaram bar, bir topar itle-de bar şulara hyzmat etýän. Şu zatlary görüp otyrkak, onsoň şu öňe çykan adamlaň garşyna geplemek kimiň peýdasyna? Birinji ýöne şeýle aýdaýyn, kimiň peýdasyna? Şol diňe duşmana hyzmat edýär. Hökümet zorlap aýrybilmedi, Türkiýe döwletiniň üsti bilen aýrybilmedi, urup, ýenjip, gorkuzyp aýrybilmedi, liçni terror etjek bolup şahsy neme şuny pozor edip aýryp bilmedi. Indi şu oglanlary näme etmeli? Biri-biri bilen duşman etmeli. Şony häzir oňardylar. Menem şu wagtlam şu gürrüňleri şu ramkaň içinde seretýän. Ýagny duşman bilkastlaýyn şu dawalary biziň aramyzda salýar. Şol üçin Kaşprowskiý ýaly akylly oglanlar şuňa düşünmeli. Kimde-kim gelip, çetden-aşa biziň aktiwistlerimiziň üstünden napadat ediberse, şol başga ýerden ugur alýanyny bilmeli. Şu wagt hiç kim türkmen halkynyň hereketini inkar edip bilmez. Hä, DBT topary uly goşandyny şu herekete goşdy. Ýeke-täk organizowanyny yzygiderli hereket eden şu. Şuny hiç kim inkar edip bilmez. Biziň Nury ýanak aktiwistimiz, Dursoltan ýanak aktiwistimiz, ozan Direliş ýanak, ýene Allam Allamyrat ýanak, başga ýeke-ýeke adyny tana, şularyň hemmesi şu herekete öz goşantlaryny goşdular, hiç zatdanam gorkmadylar, çekinmediler hem geldiler. Şulara hatda Ýewropa gelende immigrasiýa alyp indi şo taýda janlary howpda kösenip ýörler. Şulara-da yzygiderli psihologiski dawid edip oturan kimler? Şulary bilip, şular bilginiň duşmana hyzmat edýär. Şular biri-birini uruşdyrjak bolýan hem duşmana hyzmat edýär. Şol üçin şu zatlary bilemizden soň, onsoň ýaňky Kaşprowskiň çykyşlaryny men bir ramka köp gabat gelýär diýip pikir edýän. Duşman şondan haýyrlanýar. Indi nähili öz aralarynda bar bilemok. Indi men şu zatlary bilip, hiç ekrana çykyp şol adamyň garşysyna men diýen hiç zat diýemän. Häzirem diýjekkä. Men şo bilen oglan men telefon etýän maňa jogap berenok. Men oglanlardan haýyş etdim, şo bilen meni gepleşdiriň diýdim. Farhadyň näme düşünmesiz meselesi bar şoň üstünde gelip her gün çykyş edip gürrüň edip oturmaga näme näme peýdasy bar? Näme maksady yzarlaýar? Men oturyp Kaşbrowskiý bilen gepleşdim. Men aýtdym gözden ilim. Şu taýda iki pikir bar. Biri äkidilipdir aňryk, biri äkidilmändir diýýär. Şu dogry ýa nädogry, ikisem bar. Şuny äkidilen bolsa-da, şu äkitmedili diýýäniň etýän herekedi basyşy zyýany barmy? Farhady azat etmek üçin. Ýok. Äkidilipdir diýýär, ýöne hiç zat edenok. Ola näme? Näme üçin dully? Äkidilen bolsa, hat ýazyň, yzarlaň. Gaýtam äkitmedi, Türkiýäň içindäki bile bolup hem Türkiýäni barlaýlyk, hem aňry geň nirdeligini üçin çykaraýlyň diýip bilelikde hereket ediň. Näme üçin edeňzok şony? Maňa hiç şoňa jogap berenok. Men aýtdym gözle, seň yzyňda duran, sen neme edip duran Helsinki topary. Helsinki topary men hemme bolan zatlaram aýtdym. Ola Dursoltanam bar, Dursoltanam agzyndan gelenini şolara sögdi, men bilýän hemmesini. Hemme zapisem bar mende. Men aýtdym gözle diýdim. Şu taýda diňe gürrüňi öjeşdirip hemme kişini bozduryp duran diňe şu Helsinki Hajyýew. Hajyýew hemme aktiwistleri bir-birine duşman edip oturan şo diýdim. Indi sen barlamak üçin diýdim. Bar diýdim. Gözle. Ä şu wagtlar Türkiýede şol. Ýa gidipdir ýa gitmän. Ýöne Türkiýe bize hiç ýerde jogap berenak ofitsialny Türkiýe döwleti. Farhady üç sany polisiýasy öýünden tutyp alyp gitdiler. Äkitdiler, wideosam bar. Indi şo nirde diýenimizde Türkiýe döwleti hiç jogap berenak. Siziň adwokatlaryňyz hem baryň ýüz tutsun ofitsialny siziň adwokatyňyz barmy? Baryň ofitsialny ýüz tutup Farhat nirede? Jogap berenaklar. Onda geliň hemmämiz bilelikde hereket edeliň Farhat nirede? Şony tapaýlyk. Kimden soramaly? Türkiýe döwletinden tapmaly. Jogaby. Türkiýe döwleti bize jogap bermeli. Sen git-de Helsinki topara dünýäde ofitsialny registrirowanyny pul alyp otyrlar. Adwokatyňyz bar. Türkiýe döwletine hat ýazyň Farhat nirde diýip. Bolýa men şony etdireýin diýdi. Ä şu güne çenli etdirenok. Näme üçin? Sebäbi şu topar etdiresi gelenok. Oň kellesinde Farhady boşatmaklyk absolýutny kellesinde ýok. Ol gaýtam Ýewropadaky oglanlaryň üstünden hat ýazýar, bar sora diýdim şo Kaşpura, bar sora şo haty ýazypdyrmy ýazmandyrmy diýip. Onda ýazan nädir? Dur, menem ýazan nädir diýip pikir etjek sen ýanak diýdim. Ýöne soran diýdim. Men soragyma jogap bermedi diýdim. Ofitsialny soragyma jogap berenok. Näme üçin? Men tanalmaýan adam men. Maňa jogap bermese kime o jogap bermeli onda? Şol üçin bar sora, näme üçin şo haty ýazypdyryn? Nähili o bir prawozaşitnyý gurama görüp otyr öňünde bir döwlet diktator döwlet kim agzyny açsa urýa ýençýä dürli ýollar bilen şony uniçtoža etýä a biz ýa şoň jany howp astynda dä ýalan sözleýärler olar narkotik aýlaýarlar ýene bir zat diýip başga zatlar gizlin ýazýa özi hany şu özem şoňa işleýä. Hemme siziň şu wagtlaň goýýan peredaçalarynam diňe bir zakaz bilen goýýar. Hajyýewiň zakazy bilen goýýar. Ýogsa şol oglan akylly oglan beýle geplejek oglan däl. Şol üçin men bir gapdaldan hormat goýýan, bir gapdaldan şuňa geň galýan. Näme etdirip şeýtdirip özüni oýnadyp ýör. Farhat hemmämiz bilýäris. Sögmedik adam ýok. Iň sögülen adam ähä Myrat. Myrady agzyndan gelenini sögdi. Ýöne Myrat şolaň hemmesini öz nemesiniň üstünde geçip-de, Farhady men gollamaly diýdi. Şu güne çenlinem gollap gelýär. Far DWT topary hemme kişiden köp eýläk-beýläk hat ýazandyr ta etmeli guramalary etmäni bile etýärler. Şuňa näme diýjek? Indi şu wagtam Allamyrady alyp gitdiler. Hany näme etdiler? Allamyradyň ähmiýeti Farhatça ýokmy? A näme hereket etdiler Allamyrat üçin? Hiç zat edenaklar. Hiç zat edenaklar. Sesinem çykaranak. Näme üçin ýörite peredaça? Şol üçin şu wagtlam eger akylly adam we eger ýurdunyň aladasyny etýän adam Eger şu meseleleri çözüp öz aramyzdakini, duşmanyň syýasatyna düşünýän adam, eger peýdaly iş etjek bolsa, şu günki gün hemme ara tapawuty, öňki geçmişleri hemmesini goýmaly-da, gelip ýeke-ýeke duşman bizi terror edip ýör, ýeke-ýeke indiwidualny, bizi uruşdyrdylar, indi terror edip otyrlar. Şu günki gün hemme gürrüňleri ýatyryň oglanlar, geliň, Hemmämiz biri-birimizi gollaýlyň, haramzada garşy göreşeliň diýmeli. Tutulan oglanlary çykardaýlyň. Nirä gitmeli bolsa gel gideliň diýip, bereket egerine, Hudaýa kasym etýän. Eger şu hereketi etsek, şu oglanlar eýýäm elli-altmyş sany öňe çykan jany howply oglanlar bar. Şuny oturyp gepleşse bar-a, şu aňryk gidenlerem getirýärler. Indi-de Melek hiç kimem hiç zat diýdirmeýärler. Dünýä jemgyýetçiliginem öz yzyna çekýärler. Şol üçin biz el-aýagymyzy daňyp-da, hemme zat edip, kasam içip oturmaly, ta Farhady çykarýançalaryňyz biz hiç zat etjekkä diýip. Golodowka obýawit ediň. Ediň näme edip bilseňiz. Şony etseler bar-a, bereket egerine, dünýä jemgyýetçiligi Farhadam çykarýar. Allamyradam çykarýarlar, hiç oglana-da hiç zat diýdirmeýärler. A şu gürrüňleri etmeli biz, şuny nätdirip edeýin diýip. Şu wagt ekrana gelýän adam şu gürrüňi etmeli. Näinki ondan-mundan kemçilik tapyp oň-muň garşysynda kellesini agyrtsyn. Duşmanyň isleýän zadyny etsin. Şol üçin men şu gürrüňle w ramkah duşmanyň programmasy hakynda görýän. Şol üçin kimde-kim şunýanak zatlary dowam etdiriberse, bilgin şo başga ýerden suw içýändir. Hä, meň pikirim şu. Şol üçin men bu dawalaryň hiç haýsyna giremagam, hiç wagt çalt derrew biriniň üstünde pikirem aýdamak. Ýöne men Kaşburowskiý akyla gelip, Şu zatlary bilmeýär däl, bilip, gelip öz hereketini dowam etdirmegini arzuw etýän. Özem eger pikir etýän bolsa ýönekeý, men şu wagtlar Myrada bir zat diýsem, ol wagt diýse, maňa Türkmenistan hiç zat diýmez diýse, o bir akmak adam bolýar. O zatdan hem el çekdiler. Ýene-de kömek edip biljek ähä şu aktiwistlerdir. Şoň janyny halas edip biljegem şu aktiwistlerdir. Şony bir derejä ýetirjegem şu aktiwistlerdir. Halkam isleýär, sen ekrana geleňde halkyň derdini aýt. Neýiň köp, ony-muny ýamanla duşmanyň etýän işini. Halkyň gerek zadam şo şu gün. Boldy Myrat aga. Bolýar sag boluň Muhammet aga dogry aýtdyňyz. Ýani diýjek hawa diýjek bolýan zadym özüňi oýnatma. Sen bu öň bir akylly oglandyň. Anha, senden maslahatam soraýardylar. I nirde? Haýsy bir aktiwist şu wagt aktiwistleri ýamanlaýar? Senden başga ýamanlaýan adam ýok. Ýani o men pula satyldym diýip onam aýdyp bilersiň. Oňa-da düşüneris. Ýöne indi akyllyja bol. Biz şony isleýäs. Agzybir bolalyň oglanlar. Agzybir bolmasak biziň hemme eden işimiz boş bolýar. Dogry, agzybirlik bilen biz ýeňmesek, bize her bir adam bir güýç. Biz her bir adam üçin, ýaňky her bir adamyň goşandy bize bir güýç. Bize her bir adam gerek. Şonuň üçin kim bolsun, Kaşperowskiý bolsun, Nurmuhammet Annaýew, Rahmanow ýa ýene biri, ýene biri bolsa, kim bolsa şo bolsun, ýöne aktiwistlere garşy göreşmesin. Aktiwistlere garşy göreşse meň duşmanym bolýar. Men göni aýdýan, sebäbi Gurbanguly aktiwistlere garşy göreşýär. Onda ol komandada boldugy bolýar-da. Şonuň üçin biz aktiwistleri goramaly. Aktiwistler diňe şu gün däl, erteki gün Muhammet aga prezident bolsun, men bolaýyn, Nurjan apa, Rahmanow, Esenow, ýene biri, ýene biri tapawudy ýok. Aktiwist gerek. Bize garşy, konkurensiýa garşy, ýagny konkurensiýa edip, oppozisiýa bolup bize aktiwistler her wagt gerek. Ýöne tankyt ýerlikli edýärler. Hakyky problemalary döredýänler, problemalary görkezýänler. Biz şondan öwrenýäs. Ine ol gowy, ol gowy tankyt. Biz garaşýas şoňa. Ýöne başga töhmet, Santa Barbara etmek ol bir gülkünç zat. Şonuň üçin şu derejä ýykylmaly däl, biziň estetiki normamyz bolmaly. Ine, mysal getireýin, Hydyrow boýunça meň bilmeýän zadym ýok, bir gezegem men maşgalasyna degmedim, özüne-de degende bir nokatdan aşak düşmedim. Näme diýse şony diýsin, oň öz abraýy özüne gerek. Ine, şu ýaly göreşiň. Öz abraýyňyzy iliň öňünde ýykmaň. Mert boluň. Şunuň bilen näme, Muhammet aga, siz gowy agzybirlige çagyrdyňyz, menem agzybirlige çagyrýan hemmäňizi. Watandaşlar, Kaşperowskiý boluň, Rahmanow boluň, Esenow boluň, tapawudy ýok, biz hemmämiz göreşmeli. Biz şu ýere göreşip baransoň, Şo ýerde partiýa açyň, bize garşy göreşiň, bize garşy näme göreşip bilýän bolsaňyz göreşiň tapawudy ýok. Ýöne häzirlikçe biz bir duşman, bir zulum, biziň dogan garyndaşlarymyzy, biziň watandaşlarymyzy heläk edýän zuluma garşy göreşeliň. Ine men şoňa çagyrýan. Eger-de başga diýjek zadyňyz bolmasa, şuň bilen efiri gutaraýalyň. Biz şul efiri Kirovskini tankyt etmek üçin däl-de, Türkmenistandaky bolup geçýän problemalary aýtyp, we şonda näl çykalgalar bar diýip şoň üçin çykyş edýäs. Myrat men şu taýda bir zat aýtjak bolýan watandaşlar ähä şu zat dawalaryň öňe çykmagy şu problemalaryň öňe çykmagam bir biziň hereketimiziň ösüp barýanlygyny görkezýär. Öň hiç zat ýokdy hiç kim göreşmeýärdi olam aýdym aýdym sazyny çalyp ýördi eden etdiligini edip ýördi. Indi hereket etdik Ol çekindi, ýegenleriniň gepi ýok, indi ony ugla ganýa etdik. Biziň aramyzda bir topar problemalar ýüze çykdy. Biz şu kynçylykdan dynjak bolsak, şu zatla bar, şula bir proses. Şu proses haçan başlasaňam, şu zatla öňüňde bar. Şol üçin biz bir topar zady ýeňip geçdik, Bir towar etaby geçdik, şu kynçylyklar-da şu biziň hereketimiziň netijesindäki kynçylyklar. Şunam akylly-palyhatly çözmeklik uly ýene bir ýeňiş. Biz şol üçin hem şu gürrüňi etýäs. Wende şu zady belli bir zat, eger göwni arassa bolsa, hakykatdan öz halkyny söýýän bolsa, ýurduň içindäki bar problemany çözjek bolýan adam bar bolsa, biz hemişe aýtýas, geliň, oturaýlyň, hemme zady çözeýliň, biziň duşmanymyz hol-a. Hol-a ýurt talap otyr. Halkyna gün berenak. Sizi kösendirip daşary ýurtlarda ýörüp ýör. Şony aýraýlyň, başga her her kim öz gününe bolar, bolar gitdi. Eger bile hereket şu gün ýeke-ýeke biziň aktiwistlerimiz duzaga salyp otyrlar. Şony goramaklyk biziň mukaddes zadymyz. Geliň şu hakynda bilelikde hereket alyp baraýlyň. Diňe şol hakynda, şolary nähili goraýlyň? Nähili duşmanyň etýän hereketiniň öňüni alaýlyň? Gel şol üçin her kim bolsa geliň goşulyşyň bile edeýliň. Nirä gitmeli bolsa gideýliň, nirä hat ýazmaly bolsa ýazaýlyň, nähili protest aksiýalaryny geçirmeli bolsa gel bilelikde edeýliň şony, maslahatlaşaýlyň. Eger ýok, oňuşmasagam, onda siz öz bileňizi ediň, bizem öz bilenimizi edeýli. Kim edibilýänini etsin. Päsgel bermäýliň. Şundan başga nähili akylly şu meselä çözgüt bar? Ähälik. Şularyň hemmesinem aýtýar. Dogry. Hormatly watandaşlar, biz göreşmeli durmaly däl. Göreşmeýänler, bize töhmet atýanlar, olar öz wagtyny ýitirýär. Biz wagtymyzy ýitirmeli däl. Biz üýşmeli. Hiç wagtam hiç haýsy döwletde 100% halk galyp, ýaňky hemme zat düzetmedi. Halkyň içinde dürli-dürli derejeli adamlar bar. Ylmy taýdan, düşünje taýdan, durmuş taýdan dürli-dürli. Şonuň üçin deň däl. Bir biz deň bolan bolsak, onda gymmadymyzam bolmazdy. Şonuň üçin düşünýänler, namysy barlar, wyždany barlar öňe çykmaly. Wyždansyz, namyssyz ýallaklar öňe çykyp bizi basyp almaly däl. Biz şoňa garşy göreşmeli. Alaç ýok. Şonuň üçin siziň hemmäňizi çagyrýas. Biziň bilen göreşip bilmeseňiz, ýa biziň bilen ýaňky ideýalarymyzy gollamasaňyz, öz ideýalaryňyzy edip özüňiz ugraşyň. Ýaňky Muhammet agaň diýşi ýaly. Şonuň üçin göreş meýdançasynda size garaşýas. Türkmenistan diňe öňe gitmeli. Muhammet aga gaty dogry belläp geçdi. Biz häzir göreşde täze derejä çykdyk. Eýýäm bizde şul ýaly soraglar emele geldi we şuny biz çözüp geçsek biz ösüp gidip duranymyz bolýar. Şonuň üçin biz her wagt ösmeli. Hiç wagt durmaly däl. Hemmäňize Taňryýalkasyn bizi diňläp bize hormat goýýanyňyza, bize öz pikirleriňizi ýazýanyňyza, bize maslahatlaryňyzy berýäniňize köp köp Taňryýalkasyn birinji bilen size jan saglyk arzuw edýän hemmäňize. Sag boluň hormatly watandaşlar. Sag boluň.